Gurban adamlar, yurdumuzdaki we dünyadaki täzelikler bilen tanışdyrýan Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleri. Türkmen portalyň Hepdäniň täzelikleriniň şu sanına. Türkmenistanyň prezidenti ýurdun eýranlaky täze ilçisini wezipe berledi. Türkmenistanyň prezidenti Owdenaw toplumynyň meselleri boýunça iş maslahatyny geçirdi. Türkmenistanyň prezidenti Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň parlament assambleýasynyň başlygy hemde Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarlygynyň ýol howpsuzlygy boýunça ýürütme wekili bilen duşdy. Serdar Berdimuhammedow Nowatdaky hökümet mejlisini geçirdi. Gurbanuly Berdimuhammedow täze kitap ýazdy. Türkmen halkynyň milli lideri Arkadaş Egerine iş maslahatyny geçirdi we beýle habarlar. İlyas Gaýypow Türkmenistanyň Eýrandaky ilçisi wezipesine bellenildi. Bu babatda deýişli permana Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow gol çekdi. 25 noýabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Senatynyň energetika we tebigat işleri boýunça komitetining agzasy Montana ştatynyň senatory Steve Daines kabul etdi. Duşukda dürli uğurlarda şol sanyna siyasy, diplomatik, sowda, iqtisadi, meden, insanperwer uğurlarda iki taraplaryň hyzmatdaşlygy pugtalandyrmak mümkinçilikleri ara maslahatlaşyldy. 25 noýabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow we Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Birleşen Arap Emirlikleriniň energetika we infrastruktura ministri Suhail Almazrowy hemde senagat we öňdebarçy tehnologiýalar ministri Abu Dhabi'niň milli neft kompaniýasynyň baş direktori Sultan Ahmed Al-Jaber bilen duşuk geçirdiler. Duşuklarda energetika pudagyny iki taraplaryň Türkmen emirlikleriniň hyzmatdaşlygyny pugtalandyrmak mümkinçilikleri ara maslahatlaşyldy. 25 noýabrda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow halk maslahatynyň diwanynyň iş dolandyrjysy Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howannarlyga mätäş çagalara himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gaznasynyň vitse-prezidenti Bazarfyň we Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň prezidenti Aşerfyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Onda häzirki döwürde milli iqtisadiýetimiziň puwdaklaryna ýaýbanlandyrylan giň möçberli özgertmeleriň durmuşa geçirilişi, halkymyzyň abadan durmuşynyň üpjün edilmegi hemde öňürjülükli zähmetiň berkarar bolmagy bilen baglanşykly meseleleri garaldy. İş maslahatynyň başçysyna Türkmen halkynyň milli lideri Gurbanuly Berdimuhammedow diýip bolşýaly. Zähmet roksadyna din jalyan günlerinde dörejülük bilen meşgul bolanlygyny we Türkmen halkynyň şöhratly taryhy hakynda toplanan inçime maglumatlaryny kağıda geçirendigini aýtdy. Gurbanuly Berdimuhammedow täze kitabyny ýazyp tamamlandygyny nykdap, oňa Hakyda Gowhary diýip at goýanlygyny habar berdi. 26 noýabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Atahallyň hemde welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna ýurdun oba hojalyk toplumyna we welaýatlaryna alınıp berilýän işler hemde oba milli maksatnamasynyň ýerine ýetirişi bilen baglanşykly meseleleri garaldy. 26 noýabrda Türk Döwletleriň Guramasynyň Aksakallar Geňeşiniň başlygy Binali Ýyldyrym bilen telefon arkaly söhbetdeşligiň dowamyna Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Türk Döwletleriň Guramasynyň Aksakallar Geňeşiniň ýakyn wagtda Wengriýanyň paýtagty Budapeştde geçiriljek 16-njy mejlisine gatnaşmaga çagyrly. Taraplar Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasyndaky doganlyk gatnaşyklaryň häzirki wagtda täze many-mazmun bilen baýlaşandygyny kanagatlanma bilen bellediler. Ýyllarym Gurbanuly Berdimuhammedow mejlise geňeşiň agzasy, şeýle hem hormatly mehman hökmünde gatnaşmaga çagyrdy we Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň mehirli salamany ýetirdi. 26 noýabrda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Arkadaş şäherine iş saparyny amala aşyryp, bu ýerde guruljak täze binalaryň taslamalary guruluşy, alınıp berilýän desgalaryň işleriniň ýagdaýy bilen tanışdy. Şeýle hem ugurdaş düzümleriň ýol başçylarynyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi.
Gurbangulu Berdimuhammedow Arkadağı şäherine iş taparynyň başyna Akhan hemde Köpekdağ şa ýollarynyň çatyrygyna ýerleşýän Aýlaw ýolunyň deňine saklany. Türkmen halkynyň milli lideri halkalaýyn Aýlaw ýolunyň gurulşygyny we onuň merkeziniň künjeginde ýerleşdirilen şekillere tiýinläp, bu binany Taýçanak diýip atlandyrmagyň maksada laýyklygyny belledi. Bedew ähli ardawlaryň misalydyr. Oňa atlanan bilent maksatlar bilen ak ýola rowanadyr. 26-27 noýabrda Aşgabatda halkara ulug üssaşyr geçirgeleri özara ara baglanyşyk we ösüş 2024 adly halkara maslahat we sergi geçirildi. Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanyna ulug we kommunikasiýalar agentligi tarapyndan belli hojalyk jemgyýeti bilen bilelikde guralan bu halkara çäresi ýurdun Sowda Senagat edarasynyň binasyna geçirildi. Sergi we maslahat ulug budagyna bar bolan täze tehnologiýalar we önüm bilen tanışdyrmak üçin öz bolşly meýdança bolup, yerli we daşary ýurtly kompaniýalarynyň arasynda işe gatnaşyklaryny guramaklyga mümkinçilik döretdi. 26-27 noýabrda Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Halkara Ilmi Tehnologiýa parkyny innovasiýalar, täze tehnologiýalar we olar önümçiligi ornaşdyrmak meseleleri atly 3-nji Türkmen-Hytaý Ilmi Innowasion forumy geçirildi. Bu möhüm çäre gatnaşmak üçin Hytaý Halk Respublikasynyň Ilim we Tehnologiýalar ministriniň ornatary Lin Sen, şeýle-de ýurdun ilmi barlyk merkeziniň ýolbaşçylaryndan, ilmi işgärlerinden, ýokary okuw mekdepleriniň professor molimlerinden ibaret wekiliýet Aşgabada geldi. Forumyň çäklerine 25-nji noýabrda hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen-Hytaý komitetiniň ilmi tehnika hyzmatdaşlyk boýunça kiçik komitetiniň 2-nji mejlisi guruldy. Forumyň jemleri boýunça iki taraplaryň resmi namalary. Şol sany Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Halkara Ilmi Tehnologiýa parky bilen Hytaý Halk Respublikasynyň Hubei welaýatynyň Halkara Ilmi Tehnika alışmalar merkeziniň arasynda özara düşünişmek hakynda ähdnama gol çekildi. 27 noýabrda Aşgabatda Viza Telew Tehnologiýalarynyň forumy Merkezi Aziýada we Türkmenistanyň 30 ýyllyk innovasiýalar we sanly özgertmeler atly halkara işe-urluk forumy öz işine başlady. Dawara dürli ýurtlardan ýüze golay wekil gatnaşýar. Umum mejlise Maliýe Pudagynyň esasy wekilleri, şol sany Türkmenistanyň Döwlet Daşary Iqtisady İş Bankynyň müdiriýetiniň başlygy we Viza kompaniýasynyň vitse-prezidenti çykyş etdi. Olar öz çykyşlaryna sanlylaşdyrmagyň we Tewfik bank ulgamynyň innowasion tehnologiýalar ornaşdyrmagyň ähmiýetini bellädiler. 27 noýabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň parlament assambleýasynyň başlygy Pierre Kauma bilen dowuşdy. Dowuşykda parlamentara gatnaşyklary we halkara guramalary bilen özara hyzmatdaşlygy berkitmegiň meseleleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Pierre Kauma Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň sewitde we dünýäde parahatçylygy we abadançylygy berkitmek ugruna çykyş edýän bir tarap Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygy uly ähmiýet berýändigini belledi. 27 noýabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarinyň ýol howpsuzlygy boýunça ýörüýte wekili Jean Todt bilen dowuşdy. Taraplar durnukly ulug we ýol howpsuzlygynyň meseleleri, şeýle hem Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň 26 noýabry bütün dünýä durnukly ulug günni eglan etmek barada kabul eden kararnamasynyň ähmiýetini ara alyp maslahatlaşdylar. Jean Todt Türkmenistanyň durnukly ulug ulgam mabatda durmuşa geçirýän işleriniň nusgalyk häsiýete eýdigini belläp, Birleşen Milletler Guramasy bilen has işçi hyzmatdaşlygyň möhümdigini naktady. 27 noýabrda Aşgabat şäherine Türkmenistanyň mejlisi bilen Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň parlament assambleýasynyň bilelikde guramagyna Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň çägine parlament diplomatiýasy, dialog, abadan we asuda geljek üçin hyzmatdaşlygy ýola goýmagyň guralatly maslahat geçirildi. Çäräniň esasy maksady sevitleyin dialog puktolonurmaktan howpsuzlygy parahatçylygy üçin etmek üçin toplumlaryň çemeleşmeleri öňe sürmekden ibarat boldy. 27 noýabrda Türkmenistanyň paýtagtyna durnukly ulugyň dostlary toparynyň 2-nji ministrler maslahaty geçirildi. Dowuşygyň dowamyna taraplar durnukly ulugyň dostlary toparynyň işini has hem kämilleşdirmegiň şol sany ulug ulgamlaryny durnukly ösdürmek babatda dünýä derejesinde täze täsirli çözgütlerini işläp düzmegiň mümkinçiliklerine garadylar. Durnukly ulugyň dostlary toparyna goşulmak islegini mälim eden täze agda ýurtlary kabul etmek meselelerine hem garaldy. Birleşen Milletler Guramasynyň 2026-2035-nji ýyllaryň
durnukly ulogyň 10 ýyllygyna taýýarlyk görmek üçin tagallalary birleşdirmegiň zerurlygy bellenildi. Türkmenistanyň Bilim Ministrligi 2025-2026 okuw ýyly üçin Wengriýanyň we Hytaýyň ýokary okuw mekdeplerine bakalavr maksatnamasy boýunça okuwa girmek isleýänleriň arasyna dalaşgärler seçip almaklygy eglan etdi. Dalaşgärlerden resmi namalary kabul edişlik 25 noýabrdan 10 dekabraçenli halkara insanperwer ilmlary we ötüş universitetine geçirilýär. İnglis dilini bilmek hökman talap bolup durýar. Tawşyrmaly resmi namalaryň sanawyny Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň saytyndan alyp bilersiňiz. 28 noýabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredew bilen Birleşen Milletler Guramasynyň Adyk we Oba hojalygy Guramasynyň baş direktorynyň ornmasary Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça sebit wekiliniň arasynda duşuşyk geçirildi. Duşuşykda Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň Adyk we Oba hojalygy Guramasynyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň esasy ugurlary ara alınıp maslahatlaşyldy. Taraplar bilelikdäki taslamalardyr maksatnamalary işläp taýýarlamak we durmuşa geçirmek barada pikir alýşdylar. 29 noýabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly nowatdaky hökümet mejlisini geçirdi. Onuň dowamyna döwlet durmuşyna değişli bir näçe meseleler garaldy. Mejlisde Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy, vice-premierler hemde Ministrler kabinetiniň ýanyndaky Ulug we Kommunikasiýalar agentliginiň baş direktory gödöwçülük edýän düdümlerini alınıp berilýän işler barada hasabatlar berdiler. Döwlet başçyny ýurduň durly toplumlaryna alınıp berilýän işler bilen baglykda değişli ýol başçylary anyk tawşyryklary berdi. Hökümet mejlisiniň ahyrynda Serdar Berdimuhammedow ýakyna Türkmen halkynyň milli lideriniň Hakyda Gowhar adly täze kitabynyň neşir edilenligini aýtdy. Hemde halk maslahatynyň başlygyna we hemmelere bu waka münasibetli gutlaklaryny beýan etdi. Dünya täzelikleri Almaty şäherine Ewraziýa Halkara Kino Festivaly geçirildi. Oňa 15 ýurtdan kino podunyň wekilleri gatnaşdylar. Noýabr aýynyň ahyryna çenli dowam eden festiwalyň maksatnamasy 2 saty ugur boýunça geçirildi. Halkara bäýatçyň şäherlerine tomoşçular 12 filme tomoş etdiler. Merkezi Aziýanyň we Türkiýe dünýäsiniň kinematografiýasyna başlanan ýürütme bölüminde bolsa 9 film görkezildi. Türkiýede ýurdun merkezi, Gülnogor we Günorta sebetlerini gurşap alan güýçli gar tupany boldy. Häzirki meteorologiýa ýagdaýy 30-dan gowrak welaýatyň işini bökdüdi. Yerlik häkimetler 10 welaýatda howa hopunyň fary we mämisi derejesini eglan etdiler. Mundan başga 32 welaýatdan bilim we döwlet edaralarynyň işi düýünden totaldy. Ýurdun dağlyk ýerlerine gar örtügi 50 cm ýetýär. Sinoptikler güýçli garyň ýagmagynyň adyndan ýakyn 3 gün dowam etjekdigini saklaýarlar. Bütün dünýäde tomoşçularyň söýgüsiniň adynyň harabalykdan çykan millioner, ýagny millioner Istroshop aty dramasy kinematografiýaçylaryň ünsüni ýene bir gezek özüne çekdi. Britişdi kompaniýasy asl hekaýe esasyna dol metrajly dowam filmini we teleseriýallary döretmek hukugyna eýe boldy. Täze taslamalar tomoşçulara baş gahrman Jamalyň täze başdan geçirmelerini ödürlemegi wada berýär. İki taraplyň gatnaşyklary putulandyrmagyň şäherlerine Russiýa bilen Gazagystan bilim hyzmatdaşlygyny täze tapyryny açdy. Video aratnaşyk arkaly Vladimir Putin we Kasym Jomart Tokayew Omskida Al-Farabi adyndaky Gazak Milli Universitetiniň şagamçasynyň açylyş dawratyna gatnaşdylar. Dalaşgärleri kabul etmegiň başlamagy 2025-nji ýylyň sentýabr aýyna meýleşdirilýär. Russiýanyň we Gazagystanyň hökümetleri eýýän bilelikdäki bilim maksatnamasyny taýýarladylar. Oň şäherlerine talipler üçin 200 orun bölüp berler. New York'ta Tacikistan bilen Maldiv adalarynyň arasynda viza talaplaryny ýatyrmak barada alalaşyga gol çekmek dawraty boldy. Resmi nama Tacikistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň hemişilik wekili Jonibek Hikmat we onuň Maldivlik erdişi Ali Nasir Muhammed gol çekdiler. Alalaşyga laýykly iki ýurdun raýatlary giyirmek, çykmak, üstaşyr geçmek we 30 güne çenli wagtyn bolmak bilen vizadan boşadylýar. Resmi nama ähli degişi şerki döwlet işleri tamamlanan we diplomatik ýolu arkaly habar alşylanan 30 gün soňra güýje girýär. Alalaşyk kesisiz möhlete baglaşyldy. Sport täzelikleri Arkada toporluň futbolçulary Türkmenistanyň ýokary ligasynyň 30-njy taparynyň oýnunda 4-1 hasabynda Aşgabatdan üstün çykma başardylar. Duşuk Aşgabatdaky Ünsoy stadionuna geçirildi. Arkada toporluň düzüminde Şanazar Türkeşew 2 gol geçirdi. Didar Durduýew we Altymrat Anadurduýew hersi 1 gol geçirdi. Arkada ýaşyň sanawyna 1-nji orna barýar. Öňrek Vladimir Bayramowyň şägertleri möhletünden öň Türkmenistanyň çempionatynyň altyn medalyna munasip boldular. Aşgabat futbol klubu bolsa häzirki tertipde 7-nji orna barýar.
Saudi Arabistanyň Al-Nassr futbol kluby Aziýanyň futbol konfederatsiýasynyň elite çempionlar ligasynyň 5-nji tapyryna Kataryň Al-Ghafara toporuny ýeňip, oýuny 3-1 gatawynda tamamlady. Cristiano Ronaldo 2 gol salyp, duşuň gahrymany boldy. Garşydaşyň dörwüsine ýene bir goly Gabriel Angelo geçirdi. Ýer eýlerinden ýeketäk goly Joselo derwüde girdi. Arkada Didar Duduyev'in hat-trick netijesinde futbol boyunca Türkmenistan'ın çempionatynyň 31-nji tapyrynyň oýununda mehmançylykda köpetdagdan üstün çykdy. Aşgabatda geçirilen duşuk mehmanlaryň peýdadyna 8-0 gatawynda tamamlandy. Bu ýeňiş netijesinde arkada 84 utu toplap, ýaşyň sanawyny öňde bazlyk berkitdi. Akıllı Şekerin klubunyň Türkmenistanyň çempionatyndaky ýeňişli tapyrynyň liderligi 52 oýuna ýetdi. Tapyryň beýleki oýunlaryna Akal öz meydançasynda Neviçini 2-0 gatawynda ýeňdi. Şagadan bolsa Merwden 1-0 gatawynda üstün çykdy. Halkara Futbol Federasiýasy dünýäniň millionlarynyň täýärlenen sanyny müdürledi. Argentina 1-nji orny saklaýar. Ondan soň Fransa we Ispaniýa gelýär. Türkmenistanyň millionlary ozalky sany bilen deňeşdirilerine bir orun ýokary galdy. Mehriban adamlar, size getirmeklen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli habarlar bilen Türkmen Portal web saytymyzdan dollygyna tanyşyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir. Sag bolun.